Medeniyet günlerinin yapıcı davarası Türkmenistan'ın medeniyet merkezine mukamlar köşküne geçirli. Davarada çıkış edenler milli medeniyetlerin ve sunutların buğurdaki neticeli gatnaşyklaryň ösmegine tergi berýän köpogurly insanperwer hyzmatdaşlyk siýasatynyň durmuşa geçirilýäni üçin iki dostlukly döwletiň başdanlaryna tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Bellenşýaly bugünkü dörejilik çäresi birlikde geçirilen medeni çäreleriň ählisine bolşýaly iki ýurdun arasynaky dialogyň täze ugurlaryny açyp medeniyet ara gatnaşygyň nowatdaky köprüsine urly. Qazaqstanyň medeniyet we sunat işgärleri meherlik kabul edilenlikleri hemde medeniyet günlerini üstünlükle geçirmäge gollaw berenlikler üçin hormat prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza hemde gahrman arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. Bayramçylyk gala konsertiniň maksatnamasyny Gazak we türkmen halk aýdymlary, tanslary häzirki zaman estradatynyň mukamlary hemde folklor çykyşlar düzdi. Sazanalar, aýdymçylar we tansçylar sazyň, aýdymyň hemde tansyň umumlygy arkaly tomaşaçylary milli medeniýetleriň birmeňdeşligini, mehribanlygy we halklaryň ikisine de mahsus bolan joşgyny ýetirdiler. Ýöz başly çykyşlar tomaşaçylarda hyjywly duýgular döredip, artistlaryň ajaýyp lewaslarda görkezden ussatlykları ýatdan çykmajak täsirleri bagş etdi. Belenşäli milli ruhy mirasy gorap saklamak, öwrenmek we dünýäde wagt etmek bilen bir hatarda häzirki döwürde milli medeniýeti we sunugaty ösdürmegiň möhüm şertleriniň biri dünýäniň çeper medeniýetiniň gazananlaryny çuňur özleşdirmekdir. Ansanperwer ugurda giň halkara gatnaşyklary we dünýä bileşigi bilen medeni dialog bu wezipanyň ýerine ýetirmegine ýardam edýär. Bugünkü medeni şäher munyň aýdyň mysaly boldy.